Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki nefer oty hyýabanyň boýunda, hyýabanyň kenarynda şu zamana görä, öz aklymyza görä, düşünişimize görä bir mysal aýtjak. Şu jame, şu beruz mysaldan. Iki adam bolup otylla, ha aňyrdan näni bir zenana gelýä, geçip gitjek şulaň deňinden. Bular-da bir sendelide otylla. Ýoluň kenarynda. Ol zenana, Hudaý saklasyn hamala, Hudaýdan gorkmaýan bir zenana tamam araýyşly bilen, bihijaplyk bilen şulaň öňünden geçip gitjek indi. Şulada şol iki däne oturan adam bar. Her kim özüni tesewwür etsin ha. Şol iki oturan adamyň içindäki akyl bilen nebsi dergir bolýar, uruşmaga durýar. Akyl näme diýýär? Gözleme şony diýýär. Gözleme, soňy bilen zyýan diýýär, ýum gözüňi diýýär. Nebs näme diýýär? Aý, gözle-de gal diýýär. Näjür araýyş edipdir, ýüz-gözüne ýetişipdir diýýär, nagat owadan zat, bir gözle diýýär. Nebs Şu mahal hoşlugyny isleýär, akyl diýýär, ýok, gözleme, gözüňi ýum diýýär. Dergir bolýar adamyň içinde. Şol iki oturan adamyň birisi akylyna görä gidip-de, Heý, nebs, goý kepleme, akyl näme diýse şoňky dogry, şoň hökümi bilen ýörüjek men diýakany kellesini aşak sallap, öz gürrüňjigi bilen nazar ber gadam edip-de öz aýagyny gözläp oturýar, gözlemeýär. Emma o gapdalyndaky nebsine görä gidip-de, şony gözläp oturýar. Tä geçýänçä gözläp oturýar. Hop. Biri akylyna görä gitdi, birini nebsine görä gitdi. Emma indi soňy näme? Soňy şi. Galen-nebiýu sallallahu aleýhi we sellem. Innen nazrate sehmun min min sihami iblis mesmumun Men terekeha mehafeti ebdeltuhu imanen yecidu halawetehu fi kalbih Rawahu Tabaraniýu Pygamberimiz aýdypdyr, Şu bir gözlemellä sähnäni gözlemek, hala bir geçip barýan zenana, hala bir guşyň içinde, hala tülwezýonyň içinde, hala bir ekiz, her bir zat ki gözlemek dogry dä, şony bir gözleseň, iblis tarapdan bir ok saňa atylýar diýipdir. Sehmun min sihami iblis, iblis tarapdan saňa bir ok, o-da näforum, mesmum, semi bulaşygly. Iblis däni ok bellejek okuny semine bulaşdyrypda atýar şol gözläp duran adamyň ýürejigine. Hudaý aýt, Pygamberimiz aýdýar, Her kim Hudaýdan gorkupda şol gözlemegini terk etse, gözlemese, gözüni ýumsa, Hudaý Tagala ýüreginde bir iman iberer ki süýjüligini ýüreginde dadar diýipdir. Ebdeltuhu imanen yecidu halawetehu fi kalbih Bir imany ýüregine guýar ki, süýjüligini özi de ihsas eder diýipdir. Akylyna giden adam gözüni ýumýar, Hudaý Taala şony gözlände bir keýp etjek da adam, şuny gözläp owadan zat diýip keýp etjek. Emma şuny gözüni ýumdy, Hudaý Taala owazyna boş goýjak däl. Ýüreginde bir imany goýjak ki, her kim özi ihsas edip, özi derk edip görmeli, keýp etdirjek şol adam diýipdir. Bir süýjülik ýüreginde bereýin diýipdir. Bir arameş, tamam ynsanlaryň ýitiren zady şol adama bereýin diýipdir Hudaý Tagala. Emma bu akylyna giden adam bu dünýede-de gönendi, kabrynda, kyýamatynda-da hiç sorag ýok, sogap bar oňa. Emma o nebsine gidip gözledi. Şoň gününe bir pikir etläň görüň. Indi şoň zindigisi günbe-gün nämä mubtala bolarka, bir pikir etläň görüň. Tamam gözläp oturdy, zehin näni ony heps etdi. Geçdi ol zehne. Indi namazynda öňki ýalak hiç zehnini üýşürip bilmeýär. Namazynda Hudaý bilen munajat edip otyr, fikri tamam şo zenanaň ýüz-gözünden doly. Öýünde çaý-suwunyň ýanynda, zenanasynyň ýanynda-ha, öz oguljyk gyzynyň ýanynda otyr, emma fikri şol ýaňky gören sähnesi bilen doly. Hala guşyda görüpdir, hala bir şebekede görüpdir, hala. Ýaňky geçip barýan zenana ke bäri baş mysaly şony görüpdir. Zehni külden doly indi. Indi nagadyr bir har, bir zelillik, ýuwaş-ýuwaş şeýtan bagyşlaň, şyrda şerim ýok aýtmaly boljak. Öz zenanasyndan sowyp, Hudaý saklasyn gelip şol gözläp duran zenanasyny hatda bir mutlakan haram zat bagyşlaň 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 öz zenanasy bilen zena şu edende-de şoň teswiri we fikri öz fikirinde üýşüp dur we mutlakan haram zat zenanasy bilen ýaty emma fikri şo zenanada indi muň gelişigi-de gaçmaly owadanlygy-da gaçmaly We tamam pikir şonda. Belkem şo-da bir gezip ýören gyz bolsun, adamsy ýok bolup-da, şo bilen bir izdiwaç edip sowulyşsyn. Ýene bir halalyň yzynda bolsun. Emma Hudaý saklasyn şu zamanada görüp eşidýänimiz kän, görüp eşidýändirsiňiz, gelip adamsy bar zenana bilen indi durup bilmeýär-de, indi ýüregine ornapdyr. Häki bir seme bulaşan Sähemma ok ýüreginden geçipdir, şol sem hemme ýerine bulaşyp barýar indi. Hemme ýerini tutup barýar o. Indi şu zenanany ýene bir görmeli, baýat şo bilen sataşmaly, gürrüňleşmeli, telefonlaşmaly, paýamlaşmaly, hulasa şony özüne çekmeli. Eger çendike, Hudaý saklasyn, adamsy-da bolsa, irtibat açmaly şo bilen. Şu zamanakdaky bar zat, ýok däl. Hatda Hudaý saklasyn, şo bilen bile Allanyň haram eden zadyny zyna etmeli. Eý bi birje gözledi, şol gözlemek bilen nirlere barýar bu adam? Ki gabryň içinde, şu saýynyň gürrüňini aýdyp geçeýin, gabryň içinde goýulanda bir adam, bir zenana adamsy bolup, Bir adam zenanasy bolup, ýagny mütähhil bolup-da biri bilen zyna edişseler, şu ummata beriljek azabyň ýarsy adama, ýarsy-da zenana berilýär diýýär. Şo jüre günahlara dagy çekmeli bolýar, barmaly bolýar şoňa garşy. Çon bir gözlemek iblisiň bir nogtasy. Şeýtan bir nogtany boýnuňdan salyp alýa, çekýä ogum, şo zenana garşy, çekýä seni. Indi namaz ýok, täret ýok, iman ýok, abraý ýok, çaý-suw ýok, hemme zady awy boldy. Näme bilen başlady? Aýnahu bir saman ot alara, birçe Süwüşge bilen bir azajyk ot. Saman ot alar bir azajyk däni otjagaz bilen şo bir gözledi şo ot üstüne düşüp tutaşmana durdy. Hemme ýeri ot aldy indi. Indi bu adam öz ygtyýarynda däl. Çykyp bilermika şo işini? Äpberip bilermika şo şo zadyny? Harama bardy-da indi. Indi girişdi. Halan zenanasyny gördi we şo bilen-de haram rabita açdy. Aýa lezzet görüp bilýärmi? Hiç wagtda. Ony mutmain boluň. Şaýat lak-laklap gülüp gezip ýörendir. Emma içinde dert barsa bardyr ol adamyň. Istres we istirapdadyr. Şony Allah aýdýar. Allaň kefine ynanýarys biz. Hak, oň gülüşine ynanmaýarys biz. Allah aýdypdyr, günah eden har we zelil bolmaly diýipdir. Lehum fid-dunýa hizyun Dünýede şulara har we zelillik bolmaly diýipdir. Aýa lak-laklaşyna ynanaýlymy ýa Hudaýyň sözüne ynanaýlymy? Aýnahu bir murapba gaçan siňek bolar-a. Eý murapbany nagat gowy görýär bir siňek. Emma şoň içine gaçsa, tamam bulaşyp, aýaklary, ganatlary bulaşyp, ne o baldan keýp edýär, Ne balyň içinden çykyp gaçyp bilýär. Ýöne şoň içinde tutaşyp dur-da, ýöne şoň içinde bulaşyp dur, çykyp-da gidip bilenok. Aýna huşy siňek ýalak bolup, ne lezzet görer, ne öwrülip yzyna gaýdyp biler. Baraý muşahide wideohaý bişter be kanal ýutube suhanranihaý ulamai turkmen ser bizenid muşterak bişid u munteşir kunid ajr biberid.